محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah tebarek ve Taala'nın hak Resuludur. Ve ol adamları ki Hazreti Resul-i Ekrem bilen bilediler, yani şon ashabı bolup, şolar kafirlerin mukabalında nihayette sert o zarplıdırlar. Ve öz aralarında rahmli ve mihrabandırlar. Sen şoları görersin ruku ve secde ettiyen hallarında. Olur Allah tebarek ve Taala'dan bolan fazl-ı kerem talep etiyarlar. Ve Hudaýyň rızasyny talep etýärler. Şolaryň alamatları we nişanalary yüzlerinde bardyr. Hudaýa secde etmekleriniň eserinden. Şu aýdylan sıfatlar şol ashablaryň Tewratda sıfatlarydyr. We şol ashablaryň meseli Injilde bir ziraatyň meseli ýanydyr ki ol ziraat şahalaryny we ýafraklaryny çykarypdy. Pes şonu kuwwatly etipdi. Ondan soň Galid o yogyn edipdi. Pes öz ayagynyň we saqynyň üstünde gaýym bolupdy. Kezarlar we dehqanlary taajjuba goýupdy. Ta kafirlaryň gaharyny getirip, şolaryny hafa etsinip. Allah tebarek ve Taala iman getirip, salih amallaryny eden adamlara magfirat ve uly sowap wa'da etdi. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. Ey iman getiren müminler! Allah tebarek ve Taala'nın ve şoň Resulüniň huzuruna hukm edip öwüşek bolmaň ve tamam harakatyňyzda Hudaýdan gorkun. Tahqiq Allah tebarek ve Taala kefiňizi eşdiýändir ve ahwalyňyzy bilýändir. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Ey iman getiren müminler! Sesiňizi Hazreti Resul-i Ekrem'in sesinden gaty etmäň. O şoňa bir kep aýdaňyzda gaty ses bilen aýtmaň. Öz bir-biriňize aýdyşyňyz ýani. Amalyňyz batyl bolmagyndan gorkup we sizde bilmeýän halyňyzda. İnnellezîne yaghuddûne aswâtahum 'inde rasûlillâhi ulâikellezîne imtehanallâhu kulûbahum littaqwâ lehum mağfiretun ve ecrun azîm. Tahqiq ol tor adamlary ki seslerini Hazreti Resul-i Ekrem'in ýanyna nihayetde ýoşetýärdiler. Şolar ol tor adamlardyr ki Allah tebarek ve Taala şolaryň galplaryny takwaçylyk üçin halis edipdi. Şolar üçin magfirat bardyr we nihayetde uly sowap bardyr. İnnellezîne yunâdûneke min verâ'il hucurâti ekseruhum lâ ya'qilûn. Tahqiq ol tor adamlary ki hüjreleriň daşyndan seni gygyrýardylar. Şolaryň köpüsi nadan o zat bilmeýär.